Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Bir zat soraldy. Dini yslamda Yslam şu biziň dinimizde dünýäni kowalamaklyk, baýaýyn diýip kowalamaklyk, mal köpeltmeklik Aýa şu bir Hudaý Tagalaň söýýän zadymy ýa söýmeýän zady? Ynsanyň tebigyn gowy görýän zatlarynyň biri mal ýygnamaklyk. Äsl diýanaty biz düşünjek bolsak, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi, sahabalary, tabiin, tebe tabiin. Hakykatda awwal başdan şolary gözlemeli. Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň öz ýaranlarynyň içinde garyp-da barmyşdyk, baý-da känmişdik ýöne. Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu diýseň baý adamyň biri. Hazreti Osman Gani radiyallahu anhu diýseň baý adamyň biri. Hazreti Ebu Bekir Omaryň özi-de ganymat adamlardan baýmyşdyk ýani. Ulakan-ulakan baý-baý adamlar arada barmyşdyk. Hazreti Hadija radiyallahu anha Nebi Hudaý sallam zenanasy diýseň bir baý zenanamışdyk. Ozam şu dünýe maly kast etmeklik, üýşürmeklikde Yslamda şunda bir hiç bir memnuiýet ýok. Ki sen men mal köpeltýärsiň, baýyjak men diýip. Emma şu baýymaklykda näme maksady yzarlamaly? Aýýaşy etmeklik, hoşgüzerany etmeklik, Beýle-şeýle gidip-de barahym bihudada harç etmeklik, bula her bir akylly adam aýtýar ki, bu zatlaryň dogry däldigini. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaranlaryny bir hom terbiýet beripdir ki, biz-de şu günki gün şolaryň terbiýetine görä terbiýetlensek, onda biziň-de alyp barýan ýolumyz dogrulygyna delil. Çünki Hudaý tebarek we taala sahabeýi kiram razyýallahu anhuň imanyny, ahlagyny her bir zat taýdan bize ulgy karar beripdir. We syrahatyn aýdypdyr, Fe in amanu bimisli ma amantum bi. Eger iman getirseler siz sahabalaň iman getirişi ýalak, fekad ihtedew onda bişek şolar hidaýat tapan adamlar diýipdir Hudaý Taala. Sahabalaňky ýalak bolmaklyk. Ez jümle şol bir dastany bar arada ki şonda Pygamber Hudaý salamyň näporum terbiýet berendigi belli bolýar ýaranlaryny. Hazreti Kaýs ibn Saad diýe, Saad ibn Muazyň ogly. Ulakan sahabaň oglanlarynyň biri bi. Hazreti Kaýs ibn Saad radiyallahu anhu bi şoň taýfasynda bir ölüm düşüpdir ara. Bir ölüm ara gelipdir. Yslam taýdan bir taýfa ölüm gelende Şu taýfaň adamlary şony barahym diýetini tölemeli. Bir gatly hata bolupdyr, bilmän bir-birini öldüripdir. Oň şu suratynda diýet bermek bolupdyr. Näçe diýet bermeli? 100 däne düýe. Ondan Kaýs ibn Sa'd radiyallahu anhuň taýfasyndaky adamlaryň adyny ýazýarlar. Bu-da ulakan sahabaň biri, şuň adyny ýazýarlar. Oňam ertir adamlar namazdan sonra bir näçe bir mesul bolýar. Şoň iki sanagy Kimiň gapysyna baraýly? Onda owal başdan şu Kaýsyň gapysyna baraýly. Ol okan sahaba şondan gaýtýarlar. Namazdan soň Hazreti Kaýsyň gapysyna gelýärler. Gapyny kakýarlar, keniz çykýar daşaryk. Han Hazreti Kaýs onda hurma bagyna gitdi diýýär, şänik ýygmadan şeýle. Şeýle hawa bolýar. Gaýtýarlar şondan gelýärler. Görsele Kaýs ibn Sa'd radiyallahu anhu çökeçip oturapdyr. Hurmaň şänigini ýygnap ýör diýýär. Hurmaň şänigini araplar suwa ýatyryp, döwüp, düýä berýärler şekilli, aýagasaklyga bolsun diýip. Şony derman etýärlermiş şeýdip. Salam aleýkum, we aleýkum essalam, geliberiň. Onda biz sen bilen işimiz bolup geldi, işiň bolup gelen bolsaň howlukmaň diýdi diýe. Men diýdi diýe, şo hurma ýygnap, hurmaň şänigini ýygnap durun. Öýde bir däne agsak düýäm bar. Şo sürden galygly. Şony derman etmek üçin ýygnap durun. Men ýygnajam ýygnaýyn, gideýli öýe. Bararys öýe, siziň-de işiňize men diýdi, diýe, gulak asaýyn diýdi. Ohm bile öz ýanyndan özi içini kepletdi diýe. Biz kimiň başyna, kimiň ýanyna gelipdiris. Bir arryk, hor düýe, aýak agsak, şondan geçibilmäni, şony turuberjek bolup diýe. Indi biz mundan gelip düýe dilejek bolup durus. Bere ataşa agsak düýesini berer bize diýdi. Şunda edahy bermesi kyn. Çäresi ýok. Durdular diýe. Bir ýogsunda ýygnapdyr. Hom göterip göterjek bolanda gapdal nähili men göterenini men göteren ýok, özüm götererin diýdi. Özi gerşini alyp diýä, bir 15 kilo hurma şänigini alyp gaýtdy. Gelip gapyny kakýa, içerik girýä, kedini bilýä, bulara suw ýatyr diýä. Onuň näme iýmäne diýdi diýä. Onda diýdi diýä, suw bar. Çörek bar, duz bar diýdi. Ulakan nygmat getir şony diýdi. Men ajygy şu wagt. Gadym zamanda çörege duz sepmerlemişdikler. Belki çöregi duza urup, duzsuz çöregi suw bilen bile iýerlemişdikler diýýär. Haçandan bäri indi çörege bana duz gyýaly o belli däl ýöne. Şondan diýe oturyp diýe, çörek bar, suw bar, duz bar. Çöregi bar ahim, suwa öl edip, ondan da duzy degirip, şakyrdyklardan iýmäni durup diýe. Bokurdakdan da dogry geçenak. Aradan şakyr-şakyryň sesi gelýär diýe. Bular gözläp otyrlar ýaňky. Aý, muň iýýän zatda şu bolsa, agsak düýäň ýene şübheli bu bolsa, bize näme bermeli bu diýip diýe. O hem hakyt iýip boldy diýe, elhamdülillah ulakan nygmatçy diýip diýe. Şu ýer nygmatyň şükür näce ýerde edip boljak diýip. Suw bir ýerden, duz bir ýerden, çörek bir ýerden. Ulakan nygmat diýip diýe. Elhamdülillah diýip diýe. Hop, garny doýupdyr indi, näme işiň galsyn diýip. Bular da bir-birini gözläp dur, şoňa aýdaýlymy ýa aýtmaýlymy biz diýip. Çäresi ýok, gelipdirler aýdaýynlar. Onda şeýle-şeýle habaryň bar kim diýip diýe. Taýfa ölüm çykyr diýip. Hawa habarym bar diýip. Bir-de şoň diýetini ödemeden çilim at ýazdyk, awuryp sen seň adyň ýazdyk. Seň üstüňe geldik diýip diýe. Şo diýen diýip diýe, ýüz däne düýe bermeli, sen näçe kömek edebilseň diýip diýe. Şeýlem hawa, beter gabat gelipdirsiňiz. Başda aýdan adamyňyz barmy diýip diýe. Onda ýok, başda adam aýdamzak diýip diýe. Onda hemme ýüz diýen özüm men berýän diýip diýe. Başda hiç adama aýdyp bermäň diýip diýe. Onda bilen ak gök bolupdyrlar ha. O ahyr jyda bilmän sorapdyrlar, sen şänik ýygnap bereniň haýsy, agsak diýen gaýgy edip bereniň haýsy, iýen duz bilen suw bilen çöreň haýsy, 100 diýen bar ýogyň bir boýun almaklyň näme diýdi diýe. Ony ol aýtdy diýe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şu form terbiýe berdi diýdi. Ki bu dünýe maly ýygnaýas, duz, çörek, suw iýýäs, agsak düýeler timar etýäs, derman etýäs, süre iberýäs, dünýäň malyny ýygnaýas, Hoşgüzeranydan çilim dä, dünýe malyny, dünýäň keýfini görmeden çilim dä, dünýäň hahyşatynyň yzyna düşmeden çilim dä, belki bir dünýe maly ýygnaýas, şeýle bir günden çilim diýipdir. Ki, haýsy bir ýerde çukur dolduryp bolar, haýsy bir ýerde bir derme, derde derman edip bolar. Şol sahabe-i kiram radiyallahu anhum olaň muallimi Nebi Hudaý aleyhisselam bolansoň, olar şu hakykaty düşünipdirler ki, malyňy bihut ýere harç etmeklik şu dogry şeýtan bilen dogan bolýan diýýär Hudaý Teala Kuranda. Şolar şony düşünipdirler. Hudaý Allah Teala näme diýýär? Ve ati zal kurba hakkahu öz ýakyn gardaşyň hakyny ber. Vel miskine ve ibnes sebil miskine de ber, musafire de ber. Gerekli ýerine harç etmegi Allah Teala öwretýär. Ve la tubezzir tebzira Allah Teala israf etmäň malyňyz, öz malymma halan ýerime harç etjek, halan zadym aljak, halan da halal ýerime gitjek. Beýtmekligi yslam maňa saňa ijazat bermeýär. Innel mubezzirine kanu ihwaneş-şeýatin Allah Teala aýtýar, bişek israf etýänler, malyny nahak ýere harç etýänler, olar şeýtanyň doganlary diýipdir Hudaý Tagala. Şolar şo taýdan gorkup dünýe mal ýygnapdyrlar. Sahabalar işläpdirler, baýaýyn diýip işläpdirler. Emma şo baýamaklykda Allaň ýoluna harç etmekligi, dogra harç etmekligi, ýa bir çukur doldurmaklygy, bir derde derman bolmaklyk hakynda şolar şu zatlary kast edipdirler. Ýa şu gün eger dykgat etseň şu wagt şu dünýäň mally ki, biziň mantagy şu Türkmenistanymyzyň özünde şu harç edilýän zatlary eger dogry şerigatyň aýtýan zadyna harç edilsedi, babar ediň ýani bir däne adam zekat almagyna tapyljak ýa ýani. Zekat almana adam tapyljak. Şu gadar bir bol nygmatyň içinde biz ýaşap ýat. Emma gynansak-da, köpden köp adamlar muhtaç, ol aýdan ol aýa ýetirilmäni, o ýyldan o ýyla ýetirilmäni, gije-gündiz işläp kösenip, şu barada näme? Gaýgysyzlykda ýaşa, gaýgylykda ýaşap gezýär. Näme üçin? Şoň kişi yslama görä, Kurana görä harç edilmeýärlik derek. Şu taýdan baýmaklygyň aýby ýok, dünýe maly üýşüreniň aýby ýok. Dünýe malynyň yzyna gideniň aýby ýok, emma şony halala harç etjek. Oglan şonuň terbiýesine harç etjek. Dogry musafyra-da harç etjek. Dogry ýere harç etjek diýip, yslamyň din-diýanatynyň özüne görä harç etmeklikden çürim ynsan pul üýşürse, mal üýşürse, munda hiç bir memnuýeti ýok. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.